Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğullum, hassa zenana ayal oğullar. Bir gürrüňi üstüne açasym gelýär ki, köplenç zenanalaryň arasynda bar zat. Erkek adamlar hem oňa az mubtala däl, ýöne zenanalaryň arasynda şol gürrüň beter kärräk. O gürrüň nämäň gürrüňi? Aý-gün bellemäň gürrüňi. Aý-gün bellenýär. Toý tutjak bolanlarynda, ýa şoňa meňzeş bir ýere gitjek bolanlarynda aý-gün bellemesi bar türkmeniň. Bu gün sähet-dä diýmesi bar. Palan gün sähet diýip-de bar, ahym şol gün taryh bellemesi bar. Toý tutma bolanda sähet bellemeli diýip menzuryň taryh belleme bolsa, munda bir irat ýok. Ýöne toý tutjak günüň, haýsy bir gitjek ýeriň ýa özüň aýyň içinde belli-belli bir güni bu gün sähet-dä diýip etigat etmeklik Dogruja Kuranyň öwreden etigadyna ters. We her kimde Kuranyň etigadyna ters zat bolupdyr, şeýle bir ýagdaýda dünýeden gitse, ol adamyň imanly gitmekligi gaty kyn ýaty. Sure-i Şura diýip Kuranda bir sure bar. 25-nji paraň içinde. 30-njy aýatyny bardaň okyň. Allah Teala näme diýýär? Şu küllem biziň duýgymyza dogruja şahma-şah ters zat. Allah Teala näme diýýär? Wa ma asabakum min musiba fe bima kesebet eydikum we ya'fu an kesir. Allah Teala aýdan zat. Näme diýdigi? Wa ma asabakum min musiba Ol bir zatlar ikiniziň başyňyza kynçylyklardan gelýär, musybatlar ýetişýär, maşynyň agýar, motoryň ýykylýar. Motordan ýykylýarsyň, haýsy bir kynçylyk bolsun. Allah Taala näme diýýär? Febima kesebet eydikum öz eliňiziň etýän işinden. Ýani bolup berşiňden diýýär Hudaý Taala. Türkmen sada näme diýýär? Aýdan diýýär, günden diýýär, ýyldyzdan diýýär, çopanyň taýagyndan diýýär, gelniň aýagyndan diýýär. Jawan ogullar şaňsy diýýär. Şuň hemmesi hurafat. Set-derset Kurana ters etigat. Täze Hudaý Taala näme diýipdir? Wa ýafu an kesir. Köpsün maaf etýär diýýär Hudaý Taala. Indi Allah Taala biziň bolup berşimize görä başymyza bela getirjek bolsa, maňa saňa hiç zat ýetmeli. Haýyr ýetmeli bize. Ine Sure-i Nahl 14-nji paraňsynda, 61-nji aýatynda Allah Taala şu şuny aýdypdyr. Ki eger Hudaý Taala bizi falyna salmasa, Rahmatyny salmasa, biziň bolup berşimize görä biz bilen Hudaý mamla etjek bolsa, bize hiç bir haýyr ýetmez-le. Welew ýuahizullahu-n-nase bima kesebu. Eger Allah Taala ynsanlaryň, jynlaryň bolup berşine görä Hudaý Taala tutmaly bolsa, ma tereke aleýha min dabbe. Ýeriň ýüzünde Allah Taala bir janly zat goýmar diýipdir. Şu ynsanlaryň, jynlaryň etýän günälerine görä, etýän hatalaryna görä Biziň bolup berşimize görä Hudaý Taala etjek bolsa, Allah Taala ýeriň ýüzünde men bir jandar goýmaryn diýýär. Onda musulman dogan şu etigadymyzy dogurlaýdy. Ki biziň başymyza her bir haýry gelýär, Allah Taalanyň fazlyndan. Dogry namaz sebäp, arada sebäp, zikrimiz sebäp, telawatymyz sebäp, gürrüň bermekligimiz sebäp, tagwamyz sebäp. Ýok, bular sebäplerine gürrüň ýok. Emma Allah biziň bolup berşimize etjek bolsa bize hiç zat ýetmeli. Belki o köpüsini maaf edip, Şu entejik awunjak-döwünjek etýän haýyr işlerimize Allah Tagala baha berip, erziş berip, kyýmat berip, maňa saňa öz fazlyndan berýär. Näme diýýär özi? Sure-i Nisa 79-njy aýaty barda oky. Ma asabaka min hasana feminallah. Saňa her bir ýagşylygy ýetýär, gowlugy ýetýär, feminallah, Allanyň fazlyndan. Wa ma asabaka min seýýe, başyňa kynçylyk gelýär, Narahaty gelýär. Fe min nefsik. Allah Teala öz bolup bersin diýdi. Oglanjyklara bir zatlar bolýar. Oglanjyklardaky günä ýok. Muňa hikmet diýilýär. Allahyň özi şunda bir haýry goýupdyr şu oglana. Kellesi gatymalydyr. Edafa gany bar, şo çykmalydyr. Allahyň özi gowy diýýär. Pygamberleriň başyna kynçylyk gelýär. Olara Hudaý Teala derejesini artdyrmadan üçin. Oňa hikmet diýilýär. Allah Teala olaryň derejesini artdyrjak bolýar. Emma bärdäki biz umumy musulmanlar, ynsanlaryň başymyza her näme gelýär, iki däne zat bar. Şu ikiden başga hiç bir zat ýok ýani. Ýa bela şo ýa imtihan şo. Şu iki zat bar, başga bir gürrüň ýok arada. Meň başyma her näme gelýär, şo ýa bela ýa imtihan şo. Imtihanlyga Hudaý Teala bizi imtihan etýär. Belalyk-da men bolup berşimden bolýar. Imtihanlyk näme üçin bolýar? Allah Taala Kurany hem imtihan etjek diýipdir. Näme üçin imtihan etjek? Şol çyn imanly, çyn Hudaý diýip berenler bilen ýalandan Hudaý diýip berenleri Allah Taala men saýlajak diýipdir. 21-nji parada, 20 sure Ankabutyň baş şagynda Hudaý Taala getirýär. Ahasiban-nasu aýa adamlar güman etýärlermi? Aý ýutreku ki öz hallaryna goýulsynlar. Aý ýekulu ki aýtsynlar, Ämennä biz iman getirdik diýip aýtsynlar. We hum la ýuftenun. Olar imtihan edilmesinler diýýär. Allah men imtihan etjek diýip. Sen men hijaby kabul etýän, dini kabul etýän, Kurany kabul etýän, sünneti kabul etýän, şerigaty kabul etýän diýip, indi sen şana Hudaý Taala seni imtihan etýär, meni imtihan etýär, sen ile görä bolýaňmy ýa dine görä bolýaňmy? Nefsiňe agyr degen ýerde. Halka görä bolýaňmy ýa halka görä bolýaňmy? Nefsiňe görä bolýaňmy ýa jany nefsi ýaradana görä bolýaňmy? Allah Taala imtihan etýär musulmanlary. Näme üçin imtihan etýär? Wa laqad fatannallazina min qablihim qat'an olardan awwal geçenleri Allah biz imtihan etdik diýär. Näme üçin ýa Allah? Bilmändigimi kimiň dogrusyny, kimiň dogrusy dälini. Ýok. Allah Taala bilýär, ýöne ýüze çykarjak bolýar. Feleýa'lemennallahu-llezine sadaku. Ta Allah Taala dogruçylary, içi-daşy birleri Allah men ýüze çykarjak. Weleýa'lemennel-kâzibîn. Ýalançylary Allah men ýüze çykarjak. Ýalandan Hudaý diýip berenler bar. Ýalandan pygamber diýip berenler bar. Ýalandan azan çekip berenler bar. Ýalandan doga etýänler bar. Ýalandan haja gitýänler bar. Ýalandan ämin diýenler bar. Ýalandan sadaka berýänler bar. Ýalandan üýşürip çaşyrýanlar bar. Ýalandan gürrüň berýänler bar. Näme ýalandan? Hä, Hudaý maksady ýok. At bar, abraý bar, şöhret bar, ryýasat bar. Çyn Hudaý däl bolup ýörşi. Ýalandan diýýänim şo. Onsoň şo taýdan Biziň başymyza gelýän zatlary Allah Teala imtihan etýär. Çyndan kim Hudaý diýip, ýogsa bela. Biziň başymyza ýogsa gelýän zat bela. Bela bilen imtihanyň parhy näme? Biljek bolsaň ulamalar munda aýdypdyr. Başyňa gelýän zat bela bolsa, bolup berşimizden bolsa, onda şu adam haýyr heläk etýär. Herasan etýär, ugruňy çaşyrýar, heý-waý diýdirýär saňa. Emma bolup berşiňe Allah Teala imtihan etse imanyň derekli, şo derekli sen durýarsyň. Sabyt gadam durýarsyň. Umumy suratynda şu şoň bir alamaty diýipdirler. Imtihan bilen imanly adamlaň ide gitmekligi höwere gynýar. Çyn imanly adamlaň. Onsoň şu taýda musulman doganlarym şu etigadymyzy dogrulaýly. Şu teleke etigat ýa palan gün sähet palan gün sähetde. Bu zat dogry Kuranyň aýtýanyna ters bolupdyr. O Kuranyň etigadyna ters bir etigatdan bir Hudaý Tagalaň ýanyna barsaň, Kurany inkar etdigiň bolar-da. Şerigaty inkar etdigiň bolar-da. Bu bilmän ýören adamlar näme onda? O bilmän edipdirler, Allah maaf etsin. Başga bir adama men nauzbillah kafir ýa ýene bir zat diýmek däl, emma şu etigat set-de-set Kurana ters musulman dogan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tarap Sahih Buharyda gelýär. Pygamber sallallahu bir ýere gidende gije şo taýda galmagy boldy diýýär bir düzçülikde. Onsoň şondan ýagyn ýagypdyr. Indi şol ýagyn ýagyp dur daşarda-da. Onsoň şonda ertir Pygamber sallam aýtdy diýýär. Aleýhissalatu wessalam ki, her kim Allanyň fazly, rahmaty bolup ýagyn ýagdy diýse, onda Allah Taala aýtdy, şo bende maňa imany bar, ýyldyzlara ynamy ýok diýip aýtdy diýýär. Ýyldyzlara şol kafir. Emma her kim palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, şo bende ýyldyzlara imany bar, men Allaha kafir diýip aýtdy. Ýyldyz bilmedige bildirerin, bilen, bileni öldürerin. Ýyldyzyň bir agzy barmy, burny barmy? Ýalandan bir kepderetdi bir garry kempiriň biri, şoňa ynanypdyrlar. Çopan tutýarlar, goýun ölýär, çopanyň taýagyndan görýärler. Çopana näme tagsyr bar? Gelin alýarlar, ardan ölýär, gelniň maraky aýagyndan görýärler. Gelne näme tagsyr bar? Şaňsy diýýärler, ýyldyz diýýärler, aý diýýärler, gün diýýärler. Bularda näme tagsyr bar? Pygamberimiz näme diýýär? Kullu ýawmin mubarakun diýipdir. Hemme gün bereketlenen günler diýipdir. Hemme gün Hudaýdan bereketli gün. Şo gün maňa saňa biderek bolýar, bolup bersin biziň gün bilýär. Biziň gynansak-da öz taýfamyz sekizini bellemesi bar. O başga gaňyrma ýegenler bar, olar altysyny bellemesi bar. Ýalňyş musulman dogan. Her bir zat başymyza gelýär, oýlanaýly, nämeden boldy, näce boldy? Ýogsam munymyz gaty bir biziň imanymyzy Hudaý saklan şikest berjek zat. Imanymyza gaty bir agram berip-de biziň imansyz gitmekligimize sebäp boljak zat. Ine rekem ştada bir Hazreti Ali radıyallahu anh hakynda bir gürrüň gelipdir. Hazreti Ali radıyallahu anhu Enbar diýen bir şäherden, Enbar diýen bir ýerden Nehrewan diýen ýere garşy ugrady diýýär. Enbar diýen bir şähermişdik. Nehrewan diýen bir ýerik barýar. Näme üçin barýar? Jihada barýar. Jeň etmäne barýar. Kim bilen? Ýalandan la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýenler bilen. Hawaryş diýerler olara. Ýalandan namaz okaýanlar bilen, namaz ýalandan araza tutýanlar bilen, ýalandan Hudaý diýenler bilen, hä, Hudaý, ýöne Hudaý diýerler ki, ýüreklerinde Allaň razyçylygy maksat ýok ýöne. Gitdi diýýär. Gitmeli bolanda diýýär, şonda diýýär, ugrama, ugrap ugramaka Musafir bin Awf diýen adam şo tada ýa Emirül Mu'minin diýipdir, Hezreti Alik ýüzlenýär. Sen bu wagt gitme diýipdi. Al adam muny kiçek bolup durarmyş namazyň yz ýanynda. Sen diýipdi, biraz Üç sagat da geçsin, ondan soram git diýipdi. Hezreti razyýallahu anh o näme diýip diýipdi. Onda aýtdy diýip, eger sen şu wagt gitseň, seň özüňe, ýaranyňa gaty bir musybet geljek, başyňa bir narahaty düşjek diýipdi. Sen maňa sen meň aýtýan wagtym ugrasaň, meň aýtýan wagtym gitseň, sen piruz bolarsyň, üstün bolarsyň, Duşmanlaryňy ýeňersiň diýdi. Hezreti razyýallahu anhu ýaňka ýüzlenip aýtdy diýýär, ýaňky ýyldyzlar, ýyldyzlary gözleýän adamyşda. Ýyldyzyň üstünden öz ýanyna özi bir zat bilen kişi bolýan. Aýyň üstünden, günüň üstünden bir zat bilen kişi bolýan. Başga bir rowaýatda gelýär, Aý bu Mahdar Agrap diýdi. Aý bu palan, palan gün diýdi. Aý bu palan ýer bolupdy diýdi. Sen bu gün gitme diýdi. Men aýdan wagt, men sen bu wagt gitme, men aýdan wagtym git diýdi. Hezreti razyýallahu anh aýtdy diýýär, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň diýdi diýýär, ýyldyzdan gözleýäni ýokdy diýdi. We bize ne ondan soram bir ýyldyzdan gözläp aýtjak adam bar diýdi diýýär. Pygamber etmäpdir. Biz ondan soň etmeýäris bu zatlary diýdi diýýär. Ondan soram aýtdy diýýär, sen diýdi diýýär, ýene iki-üç sagatdan gitseň üstün çykýaň, Duşmanlaryňy ýeňýäň diýipdiň, şu meň atymyň garnynda näme bar, bilýäňmi şony diýipdir. Onda bir aý hesap-kitap etsem, hesap-kitap bilen şu ýyldyzlaryň üstünden, aýyň üstünden, günüň üstünden bir hesap-kitap etjek ýaly, öz ýany özi ýalandan. Onda bir aý hesap-kitap etsem bilýän, bilerin diýipdi. Hezreti Eli razyýallahu anh aýtdy diýýär, Eger seň şu aýtýan zadyňy her kim kabul etse, Kurany inkar edigil olar diýipdi. Kurany inkar edigil diýipdi. Allah Taala Kuranda näme diýýär? Innallaha indehu ilmus-sa'a Kyýamatyň haçan boljakdygyny Allah Taala bilýär. We yunezzilul gaýs, ýagynyň haçan ýagjagyny Allah bilýär. Ýöne bärde ýagsa ýagamaly diýilýär. Bolsa bolamaly, bolmasa bolmaly däl. We ýa'lemu ma fil arham, göwredäki ýatan çagajyklar ogulmy, gyzmy, ony hem bir Allah bilýär. Adamlar dükderler bilen kişi bolýarlar, nagadar wagta ýalňyş çykýar. We ýa'lemu ma fil arham, Allah Taala tamam göwredäkileri bilýär diýipdir. Haýsy birini Bir dükder bir zat aýdany üstünden çykany bilen, üstünden düşeni bilen ol bildik diýär musulman dogan. Biziň şu ammarymyzda-da, ammarymyzda-da bir musulmanyň çagasyny seň ogluň bolýar diýip oňa çarh aldyrdylar, papak aldyrdylar. Oglanjyň egin-başyny, erkeji oglan egin-başyny aldyrdylar. Soňra o-da gyz boldy musulman dogan. Bu hem dogry däl. Onda aýtdy diýär, eger sen şu ýyldyzy gözläp, aýy gözläp, güni gözläp, şuňa meňzeş Öz ýanynda öň hesap-kitap edip, seň şu aýtýan zadyňy men kabul etsek, her kim şuny kabul etse, Kurany inkar edigil diýdi. Kurany inkar edigil. Sen şu günki günde talimleşdi, tal, talimleşdirýän diýip diýýär, talimleşdirýän diýip. Ýa polar bolmaz işan heleýle diýip, porhan diýip, ýene bir zat diýip, şolaň baryp ýalandan basyrlyk ýatan zatlar bilen kişi bolup, Şolaň aýdan kepine ynanyp, ondan kine tutup, ondan kuduret tutup, şeýtmeklik, inälekim Hezreti Eli razyýallahu anh näme diýýär? Her kim seň şu aýtýan zadyňy kabul etse diýipdir. Ki sen aýendeden habar beren kişi bolýaň, saňa beýle boljak, şeýle boljak diýýäriň. Şol adam diýipdi, inälekim, Kuran ra tekzip kades. Kurany inkar eden adam o diýipdir. Şonda şol adam, şol adamdan gapyndan barmaly däl. Basyrlygyny bir Alladan başga biljek ýok. Doga aljakmyň? Ahun molladan, ylmyna amal etýän ahun molladan baryp-da, doga almaklyk gerek, musulman dogan. Ýogsam bu zatlar gaty gaty ýalňyş. Hezreti Muhammet sallallahu aleýhi we sellem diýdi, Hezreti Eli aýtdy ýaňky adama, seň aýtýan kebiňi pygamber aýtmady diýdi. Pygamberiň aýdan zat däl. Pygamber pygamber bolup, aýanda-da näme boljagyny bilmäpdir, geljekde näme boljagyny bilmäpdir. Sen nireden bilýäň diýipdir şoňa. Pygamber Hudaý ýanyna biri gelýär, düýesini ýitirip gelýär. Şonda gelip, ýa Resulallah, men düýämi ýitirdim diýipdir. Pygamber men bilemok sen düýäň niredeligini diýipdir. Ýanynda bir däne munafyk ady musulmanyň biri bu näce pygamber asmandan habar berýär, düýeden habar ýok diýipdir. Pygamberimiz oňa diýipdir, men Allah habar bermese men bilemok diýipdir. O soňram Jebrail aleyhisselam gelip habar berýär, şuň düýesi palan ýerde Semura diýen bir baga çolaşypdyr. Pygamberimiz oňa aýtdy diýip gidip düýäni alypdyrlar. Ne form bolýar musulman doganlar biraz oýlan. Türkmen sada bolýaň. Türkmen dürtmeseň düýmer diýýär. Türkmen şu dürteňde-de düýenak. Beter sada millet biz. Ne ýaparyn, pygamber bilmäpdir. Palanyň düýesiniň nirdeligini, seň çargadyň, seň ýalygyň, seň könegiň, seň ýüzügiň, saňa kim doga berenini, kim palan edenini ne ýaparyn şu işan heleýle, porhan adamla bilmeli. Heý bir boljak zatmy şu. Pygamber bilmäpdir şony. Bula bilamaly. Aýaş pygamberden göňe çykarmak dämi? Şul adamlar. Aýa pygamberi inkar etmek dämi? Aýa Kurany inkar etmek dämi şeýle bir etikat musulmanyň? Gaty bir teleke zat. Aýa diýdi, oňa ýamaşan ýüzlenip Hezreti Eli oňa diýdi diýe, sen şuny bilýäňmi, şu wagt men sefere gitsem maňa zerer geljekmi? Ýöne agzyny dolduryp hawa diýdi. Subhanallah. Hezreti Eli diýdi, her kim seň aýtýan zadyňy kabul etse diýdi diýe, onda diýdi, Hudaýa ihtiýajy ýok oň diýipdir. Şu sen bilen bolma bolýar. Peýda zerer Allahdan gelýär diýip biziň etikadymyz bar. Basyrgyny Allah bilýär diýip etikadymyz bar. Sen onda baryp, baryp palan porhan ol bi, ha bu-da haýyr zerer şuň elinde bolýan bolsa, nirden zerer geljegini şu-da bilýän bolsa, aýende-de näme boljagyny şu-da bilýän bolsa, onda biz Hudaýa ehtiýajy ýok ol adamyň diýipdir. We her kim seniň aýdanyňy kabul etse, ol Hudaýdan külen el çekigil diýipdir we hemme zady saňa tabşyrgyl diýipdir. Bolýar, nagadar gaty aýtdy Hazreti Eli radyýallahu anh. O näme diýip, Zira tu iddia dari Lähzeýra meýdany, sen şol iddiaň bar, ki sen bir sagady bilýärsiň, bir wagty sen bilýän diýip etigadyň bar, her kim şonda sefer etse, şoňa kynçylyk geljek diýip aýtýarsyň. We her kimiňki şuňa imany bolsa diýdi, şeýle bir imany bolsa, men gorkýan şol adam diýdi, Allah Tagala şerik gaýyl bolup duran adam diýdi. Allah Tagala şerik gaýyl bolup duran. Hudaý Tagala Kuranda her kim şoňa şirk getirse, Allah men şony bagşlajak diýipdir. Innallaha la ýagfiru en ýuşrake bi. Eger Allaha şirk getirilse, Allah men şony bagyşlamaýan diýipdir. We ýagfiru ma duna zalika limen ýeşa. Şirkden başga günäni men bagyşlajak diýipdir. Şu porhanlaryň ýanyna barmaklyk, bolar bolmaz işan erkek adamyň ýanyna barmaklyk, Bolar bolmaz men palanyň ýanyna baryp-da bar aýendeden talim açdyrýan ýene bir zat diýen diýip bize şoňa etikat etmeklik ýa ýoluň ugrunda bilmeýän fal bini edip guşjagaza fal çekdirmeklik şu zatlaryň hemmesi Kurany inkar etmeklik musulman dogan. Kurany inkar etmeklik. Hudaý Taala mumasel meňzeş karar bermeklik diýipdir. Ona Hazreti radiyallahu anh doga etýär, ýa Allah diýýär, hiç faly niki bedi ýok. Hemme gowulyklar senden. Ol bir zady ki sen mukadder etdiň. Şu Allah şo bolýar, hiç haýry ýok, meger haýry ki sen ata etseň, ýa Allah senden başga biziň mabudymyz ýok. Patyşamyz sen, malikimiz sen, halykymyz sen, razykymyz sen ýa Allah. Biz diňe Allany bilýäs diýipdir. Soram ol adam ýüzlenip aýtdy diýýär, şu ýaňky ýalandan porhana. Ýalandan barahyň ýyldyzlar gözläp, tälim açyp ýene bir zat bu gün gitme diýip ýene bir zat diýip, öz barahyň bolar-bolmaz kefini aýdyp ondan-mundan gazanyp beren adama, Eý, Musafir bin Awf diýip diýip, biz seň aýtýanyňy inkar etýäs we seniň aýdanyň tersine dogruja biz amal etýäs. Sen şo dogry şu sagatdan falan sagatdan gitseň zerer gelýär diýen sagadyňda biz gitýäs diýdi. Biz şonda gitýäs diýdi. Şondan soňram Hazreti razyýallahu anhu adamlara ýüzlenip, köp adam şo aýdylan gürrüň gulak asyp duranmyşdyr şonda. Hezreti Eli razyýallahu anhu adamlara ýüzlenip aýtdy diýýär ki, Eý adamlar diýipdir, sitare şinasiden el çekiň diýipdir. Sitare şinasiden el çekiň, meger ol bir mygdar ki ýol tanyr ýalak, bir öz hesap kitabyňy biler ýalak, şul mygdar sitare şinasy öwrenseňiz öwreniň, mundan edafatyndan el çekiň diýipdir. O näme diýip, ýyldyzyň üstünden Şu zatlary garaýan, ýyldyzyň üstünden basyrgylyn bilen kişi bolýan, ýyldyzyň üstünden aýanda-da näme boljagyny bilen kişi bolýan, şu tälimatçylar şoň üstünde, porhanlar şoň üstünde, bolarmy işan erkek adamlar şoň üstünde. O gadym türkmen bir işan işan adamlar barmyş, sylagly hormatly şerigata amal etýän adamlar. Men olara bir ehtiram etmek niýetim ýok. Emma şu günki sen görýäň, şolaň oglan uşagy bolup, şolaň agtygy bolup, şolaň bilmeýän heleý tarapdan bolup, şoň biri bolup, palan işan bolup, Öz ýanyndan özi şol dükän açyk musulman dogan. Şol adamlar munetjem diýerler şolara. Kahin diýerler şolara. Ha. Arraf diýerler şol adamlara. Şol adamlar diýipdir. Munetjem manynda kafir es. Kafir ýaly adam şo diýipdir. We kafir cehenneme gitýär diýipdir. Ondan sonra ýaňky Musa ibn Nawfa aýtdy diýe, eger habarly bolsa mundan beýläk Ýyldyzlary gözläp, oňa-muňa bir zat diýýäniňi görasam, şoňa muňa meňzeş barasam öz etýäniňi görasam, ta ol wagt diýdi, men diri bolsam we sen zende bol, sen diri bolsaň diýdi, sen zyndanda diýdi, hapse ebedi goýaryn diýdi. We ta zaman ki meniň hilafatym bolup durar diýdi Hazreti Ali, men diýdi, sen zyndandan çykarmaryn we saňa hiç zat bermerin diýdi. Soram ýola düşdi diýdi adam. Ýola düşdi diýe, we şol indi şoň aýtýan wagtynda ters ýola düşdi diýdi. O bardylar diýe, o taýda jeň boldy diýe. Elhamdülillah Allah Taala Hazreti Ali radıyallahu anh hawaryjyň mukabylynda piruz etdi diýe. We şo suratynda gawulyk bilen diýe duşmanlary ýeňdiler diýe. Hazreti Ali radıyallahu anh şonda diýe ýamaşdan ýüzlenip aýtdy diýe we de Hazreti Ali radıyallahu anh nagadyş adamyň etigadyna habardarmyşdy. Adamyň etigady dogry bolmasa amalyndan näme peýda bar? Nagadyr habardarmyş. Şonda diýýär, eger aýtdy diýýär, adam ýüzlenip, jeň tökenden soňram ýadyndan çykanak. Adamyň etigadyny dogrulajak bolýar. Eger biz ol wagt ki şol porhan, şol munetjem, şol urraf, şol kahin şoň aýdan wagty biz gaýdan bolsak, Şoň aýdan diýen wagtyň gaýdan bolsak, ondan soň biz ýene duşmanlara üstün çykan bolsak, duşmanlary ýeňen bolsak, adamlar näme diýerdiler? Hä, Hezreti Aly şoň aýdan kepine gulak asdy, şondan üçin duşmany ýeňdi diýip aýdarlar diýdi. Soňam diýdi diýýär, Resulullah Muhammed Mustafa aleyhisselamyň ýyldyzdan gözläp habar berýäni ýokdy. Bu jyda porhanlyk ýokmuşlyk. Bu forum tälim açmak ýokmuş pygamber wagtynda. We ne biz ondan soňram şeýle bir zat ederis diýdi. Allah Taala diýdi, bize diýdi, Iranyň ýurduny berdi, Rumyň ýurduny berdi. Nagadar ýerler Hudaý Taala bize baraka üstün edip başlyk etdi, piruz etdi. Eý adamlar Allaha tewekkül ediň, fakat şoňa ynam ediň. Her kiminki Allah Taala işini dogrulasa, ol hiç kime ehtiýajy ýok diýipdir. Allah Taala bizi başga kilerden küle binýaz edigin diýipdir. Şo taýda musulman doganlarym, Has aýal doganlam, eneler, daýzalar, bilmän edipdirsiň, toba edeýli. Geçenlerden geçeýli. We şol gün ikiden gitjek bolýarsyň, şu öz ýanyna sähet dä diýipdirsiň, ýene bir zat dä diýipdirsiň, musulman dogan, şol gün ämalymyza ýabyşaýly. Zikriňe ýabyş, telawatyňa ýabyş, Kuranyňa ýabyş, dogaňa ýabyş, ýa Allah diý, meň başymdan belalar saw diý. Şol Hudaýa sygynmasaň, şeýtanlaň hem arada etýän işleri bar. Şeýtan hem näme etýär? Gelip şol gün seň başyňa bela getirýär, sen-de şondan myka diýersiň. Hudaýa sygynyp, hefazat dilemeli. Meň öz familiýamdan biri bar. Men niýet, o tirek çekýär. Tirekden toba etjek boldum, tirekden toba etjek bolamda diýen, bagyşla. Tirekden aýryşjak bolanda goýnum ölýär diýýär. O men udum etdim diýýär. Men diýdim, sen tirýekden toba et, haram çekip ýärdiň. Sen toba et, Hudaýa ýalbar diýdim. Ýa Allah, men şu şeýtanyň amalyndan ki malyma zerer, janyma zerer, abraýyma zerer, imanyma zerer, kyýamatyma zerer, şu nutfäme zerer, men şu haram tirýekden el çekjek, ýa Allah, sen maňa towfyk ber. O ýa Allah, meň malym, janymy-da goraýawar. Şeýtan, sen bir telekeden çekiljek bolanda, şeýtan kast etýär seň malyňa, Seň janyňa Hudaýa ýüzlenmeklik gerek musulman dogan. Onam şo taýdan şu etigatdan toba edeýliň, teleke zat, gaty teleke zat, okaýan namazyňdan tutan aradaňdan giden hajyňdan peýda ýok, eger etigadyň dogry bolmasa musulman dogan. Tewekkül ner bolar endişe maýa, gewniňi iberme her haýsy jaýa, barçanyň daýanjy kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň diňe bir Alla bolmagy bolar. Şu Alladan başga bizde habarly ýok. Perişdeler bar biziň ýanymyzda. Muň ýaňky kiraman kätibin, tyly, iki däne tylygly ýazgujylar bar. Perişdeler biziň şu wagt görüp durlar. Ellerinde hiç zat ýok. Lehu muakibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi diýýär Allah Taala Kuranda. Ynsanyň öňünden ardyndan perişdeler bar diýýär. Perişdeler goraýar adamy. Ýani näme Min emrillah. Allaň emrine görä, Allaň dessuryna görä Taňrysyz Ýelek başy gymyldamaz diýipdir türkmen. Allah islemese, perişdäň elinden zat gelenak, şehidiň elinden zat gelenak, weliň elinden zat gelenak, öwliýaň elinden zat gelenak, pygambaryň elinden zat gelenak musulman. Allah islemeli Jelle Jelaluhu. Şu taýdan fakat Allah bilen bolaýly. Allaha sygnaýly, Allaha ýalbaraýly. Allahdan başga bizden hiç bir bize edibiljek iş bolmaz. Diňe şol Hudaýy bilmeli musulman dogan. Görseň bana Behawetdin çagyryp berenmi, Haletini çagyryp berenmi biziň Behawetdin nirde? Ola cennetde inşallah. Halat näme nirde? Ol inşallah cennetde ýatyr. Habarsyz. Sen şu şu dünýede ol otakda şu wagt gelejeň da bagy. Şo menden habar ýok. Çaý getir diýen diýsem, ola menden habar ýok. Oturan adamlar näme diýer? E, sesiň eşiden diýer da. Habarsyz sen şu dünýeden çagyryp bileňok. O ola o dünýä gidipdirler musulman dogan. Gaty ýalňyş. Diňe Hudaýa sygynmaklyk. Hä diýseň ýa-da öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna, Kuranyň hormatyna, Käbäň hormatyna ýa-da men dogany kabul et. Fakat Hudaýa sygynma bolar. Hudaýdan başga sygynyp bolmaz. Allah hemmämize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.